Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Müslüman doğanlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaki 4. dersimiz. Bu ve bundan sonraki derslerimizde inşallah imanın 6 şertinin düşünülüşü barada geçeriz. Bundan önceki dersimizde ayttık, imanın 6 şerti var. O delillerini aytıp geçtik. Bugünkü dersimizde Müslüman doğanlar, imanın 6 şertinin birincisi bolan Allah'a iman etmek, näme diýmek, şu barada durup geçeriz. Bilişiniz ýaly Müslüman doğanlar, Allah Teala anannym iman ettim diýen kişiler kän. Emma biri-birinden kän tapawdy we olaryň Allah anancınyň. Şoňa görä eger bir kişiniň Allah anancı dogry bolsa, ol kişiniň Allah anancyndan oňa peýda ba. İman etdigi bolýar. Emma Allah anancı ýalňyş bolsa, ol kişi näme kafir bolýar. Misal üçin Yahudilerin hem özüne göre Allah anancı ba. Hristiyanların hem özüne göre Allah anancı ba. Elbette olar Allah diýenok öz dilinde başga zat diýe. Emma bir yaradyjy bolan inançlary ba. Emma biz musulmanlaryň Allah bolan inancı bilen olaryň yaradyjy bolan inançlarynyň arasynda musulman doganlar yer bilen gök ýaly tapawut ba. Olar Allah Taala hakynda ýalňyşlarda inanýarlar. Misal üçin Hristiyanlar Allah Taala'ň oglu ba diýerler. O şoňa meňdeş Allah Taala hakynda münafik bolmayan, diýmeldäl zatlar diýerler. Şonuň üçin hem Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Yahudi we Hristiyanlara kafir diýipdir. Diýmek olaryň ýöne Allah anannym diýmekleri, yaradyjy anannym diýmekleri olara peýda bermedi, olar kafir bolmakdan halas etmedi. Şundan hem näme düşünmeli musulman doganlar? Diňe Allah anannym diýmekligimiz ýeterli däl. Allah iman diýenimizde şol inancymyz içi mazmuny dogry bolsa Allah'a iman etdigimiz bolýar. Emma ýöne dillen bärden Allah anannym diýip, ol inancyň ýalňyş bolsa, ol kişi ýene näme? Kafirligine galýar. Şonuň üçin musulman doganlar imanyň 6 şerti we düşünürşi aty möhüm mesele. Şu dersler näme? Gowy ünsürüp dinläliň, geljekki derslerim näme gowy edip ýydarlalyň. Diýdik, imanyň 6 şerti bar. Birincisi Allah Teala iman etmek. Allah Teala iman etmek musulman doganlar 4 zady öz içine alýar. Yani biz haçanla Allah'a iman etdik. Allah'a iman diýemizde, Kur'an-ı Kerim'de Allah'a iman edin diýenne, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini Allah'a iman edin diýenne, şol Allah'a iman edin diýen sözüniň içine 4 zat girýär. Şonuň birincisi musulman doganlar Allah Teala'ň barlygyna iman. İkincisi Allah Teala'ň rububiyetine iman. Üçüncüsü Allah Teala'ň uluhiyetine iman ve dördüncüsü Allah Teala'ň at ve sıfatlarına iman. Indi kafirlerimiz bu aýdan sözlerimizin kafirini birinci gedek eşitýän bolmagy mümkin. İnşallah bulan her birini ayrı her dersimizde yeke-yekeden düşünürüp gideriz. Allah Teala imanın içine girýän birinci mesele musulman doganlar Allah Teala'ň barlygyna iman etmek. Soňandan Allah Teala'ň rububiyeti gelýär, soň uluhiyeti gelýär, dördüncü Allah Teala'ň isim we sıfaty gelýär. Şu 4 mesele iman etmedik kişinin Allah Teala imanı iman bolmaýar. Şonuň üçin Allah'a imanın içine girýän şu 4 mesele gowy düşünmeli. Birincisi Allah Teala'ň barlygyna iman. Allah Teala bar. Şol görýän mahlukatymyzy yaradan yaradyjy bar. Oň barlygyna şek şüphe ýok. Ve Allah Teala'ň barlygyny, bir yaradyjyň barlygyny bir näçe zat bilen subut edip bolýar. Şolaryň biri musulman doganlar fitrat. Fitrat diýenimiz näme?
insanın ilki yaradılışındaki tebiğati, arası pek tebiğati. Daşkı kurşavdan, daşkı kurşavdaki, daşındaki ideologiyalardan, fikirlerden, düşüncelerden, yanlış düşüncelerden tesirlenmedik. Arası insanın ilki yaradılanaki fıtratı, tebiğati demek fıtrat. Yani bir insan alsak, bir ada koysak, hiç kimle görüşmese, hiç kimle gurlaşmasa, hiç kitap okumasa, şol insan öz fıtratı bilen, öz aklı bilen, özünü yaradan bir yaradıcının barlığını Müslüman doğanlar bilip bilye. Demek Allah Teala'nın barlığının birinci delili Müslüman doğanlar neyme? Fıtrat, insanın tebiğatı. Allah Teala'nın barlığına bolan inanç Müslüman doğanlar, yani ehli zadi yaradan bir yaradıcının barlığı her bir insanın fıtratını, tebiğatını içinde bar. Dine ateistler yali düşüncesi bozuk yaradıcını inkar ediyen ideologiyaların tesirine kalan kişi bolaymasa Müslüman doğanlar her bir insanın fıtratına, tebiğatına bir yaradıcının barlığına bolan inanç bar. Ve insanların köp bölüğü için tarih boyu kabul ediptirler. Dine az bölüğü inkar ediptirler. Yani ateistler yani. Onların başına bela geliyence, onların bir başına bela gelenden sonra akılları yerine geliyor. Ama ona çenni yok. Misal veriyorlar, bir zat diyorlar, özlerce şey edip neyme? Batıl düşüncelerden tesirlenip yaratıcını inkar ediyorlar. Demek, insanın tebiğatına, fıtratına bir yaratıcı bolan inanç bağ. Buhari Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "Kullu mevludin yuladu ala fitra, feabawahu yuhawwidani ev yunassirani ev yumeccisani." Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her doğan çağa İslam fıtratı bilen dünya gelir diye. Ama ene atası onu Yahudilaştırır, Hristiyanlaştırır ya da Mecusilaştırır, yani otparazlaştırır diye. Demek hadiste ne düşünüyoruz? Her doğulan çağa İslam fıtratı bilen, İslam dinine bolan meyil bilen geliyor dünya. Ama ondan sonra daşın akıdatlardan, başka batıl düşüncelerden, dinlerden tesirlenip biriler tarafından şu taraflara çekiliyor. Fıtrat diyen Müslüman doğanlar yankıda işimiz yani Allah Teala insanları ilk yaradanına küfürden ve şirkten pek iman etmeye okuyuplu, iman etmeye meyledip yaradıktır. Yani insanın tebiğatında, fıtratında bir Allah'a inanmak var. Ve hemmemiz Müslüman doğanlar aslında bir peygamberin çağaları. Adamzat kimin çağası? Adamzat kimden ölüp yayrap gitti? Adam aleyhisselam'dan peygamber. Aslında hemmemizin atamız peygamber ve Havva enemiz ayali. Demek adamzat aslında peygamberin çağası. Peygamberin evlatları. İnsaniyetin ilki yaradılanına içinde bari yaratıcı olan inanç. Ama sonradan şeytanlar insanların hak yolunu azırıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim hadis kitabında geçen Kutsi hadisinde, Kutsi hadis diyenimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Teala şeyle dedi deyip aydan hadislerine Kutsi hadis diliyor. O Sahih Müslim hadis kitabında geçen Kutsi hadisinde Allah Teala'nın şeyle diyenini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Allah Teala diye: "وَإِنِّي خَلَقْتُ عِبَادِي حُنَفَاءَ كُلَّهُمْ وَإِنَّهُمْ أَتَتْهُمُ الشَّيَاطِينُ فَاجْتَالَتْهُمْ عَنْ دِينِهِمْ وَحَرَّمَتْ عَلَيْهِمْ مَا أَحْلَلْتُ لَهُمْ وَأَمَرَتْهُمْ أَنْ يُشْرِكُوا بِي مَا لَمْ أُنْزِلْ بِهِ سُلْطَانٌ." Diye Allah Teala: "Ben bennelerimin hemmesini hanif, yani tevhidli, bir Allah Teala'nı birleyen,
bir yaradıca naniyal edip yarattım diye. Sonra şeytanlar olary dinlerinden azdırdılar we olara halal eden zatlarını haram edip görkezdiler we şeytanlar olara delilsiz zatlar maňa şärik goşmaklaryny ämetdiler diye waswasa berdiler, buyurdular diye. Demek musulman doganlar insan oglunyň fıtratyna, tebigatyna bir yaradyja bolan inanç ba, insan oglunyň fıtratyna, tebigatyna bir Allaha iman etmäge, musulman bolup islamy kabul etmäge meýil ba. Emma daşda orakdaky ýalňyş zatlaryň täsiri bilen ya yaradyjyny inkar edýär kafirleri, ya da yaradyjyny inkar etmese de islama gelip bilen ok. Demek Allah Taala'nın barlygynyň delillerinden biri musulman doganlar insan oglunyň fıtraty. İkinci zat musulman doganlar bize bir yaradyjyň barlygyny görkezýän ikinci zat insan oglunyň akly. Dogry pikirlensek, akıl bilen yaradyjyň barlygyny subut edip bolýar. Mahlukatyň musulman doganlar yaradylışy, gözelligi, düzgün nizamy, giýje-gündüz, ay, güneş, ýyldızlar, dağlar, deňizler, canly-canlarlar her birinde ul obratlar bar. Bizim bedenimiziň guruluşy kän obratlar bar. Ve bu zatlaryň musulman doganlar öz-özünden peýda bolanlygyny sagdyn akyl kabul etmeýär. Yani yeke-yekeden alyp pikirlenip görsek, balyklar dünýäsi. Balyklaryň her türlü görnüşi bar, her hili renkleri bar. Misal üçin leheng balygyny alyp görüm, kit. Näil ägir ullukan yaradylan mahlukat. Oşol suw içinde ýaşapýar. Bir diýip bilermeýän sagdyn, akyly sagdyn bolan insan ýoşu öz-özünden peýda boldy. Akylymyny kabul edenek. O başga da şoňa megdeşken haywanlar, canly-canlarlar. Kuşlar her birinin renkleri, her birinin guruluşy, yaradylışy biri-birinden tapawudy. Ösümlükler dünýäsi. Bir nar alýan, tokgoja nar, içine atýan, içine yeke däneler bar. Taşy bir renk, arasyndaky gaby bir renk, içindäki iýan ýerme näme başga renk. Incir wa alyan atşan içinde kiçike däneler wa bu yaradylan zatlaryň musulman doganlar renki biri-birinden ütgeşik gözel, tagamlar biri-birinden gowy. Käýerler, agaçlar wa misal üçin miwesi bolmasa da kölegesinden insanlar peýdalanýar. Yani kän musulman doganlar her birini alyp ýeke pikirlensen, her birinde uly obratlar bar. Kuşlar dünýäsi, balyklar dünýäsi, haywanlar dünýäsi, ösümlikler dünýäsi. Giýje, gündüz, dağ, ýyldız. Serediýän giýje bolýar, asmanda el bilen goýlanýaly çyrylar ýanyp dur, ýagtylyk ber. Gündüz çykýar, ýagtylyk berýär, gyzgynlyk berýär. Ay giýjele urdap ýanyp dur. Goýa bir ýakyk goýan ýalak şol. Şularyň hemmesiniň yaradyjysy bar musulman doganlar. Öz-özünden peýda gelmekligini sagdyn akyl kabul etmeýär. Edil şoň ýalakka musulman doganlar insanyň öz wujudyny, bedenini kän obratlar we dogry pikirlensek biz ýatyr, wujudymyz işläp dur, öz etmeli işini edip dur. Gözümüz, kulagymyz, burnumuz hemmesi Allah Taala gözel suratda yaratypdyr. Hemme bize gerek bolan agzalar hemmesi bir ýerde. Iki göz bir ýerde, burun bir ýerde, agyz bir ýerde, kulak bir ýerde. Şularyň hemmesine bize gerek. Barda iýjek bolsaň ilki görýän, ilki iýsini alýan soň agzyň bilen näme? Iýen şu insana gerek bolan agzalary Allah Taala hemmesini bir ýerde goýupdyr. İnsanyň gözi, gaşy her bir yaradylan zatda musulman doganlar kän obratlar bar. Ve şoň öz-özünden peýda boldy diýip aýtmaklyk sagdyn akyl kabul etmeýär. Şol yaradyjyny inkar edýän asan ateistler elindäki telefonu mysal üçin şu telefon öz-özünden peýda boldy diýsen sen üstüňden güler. Tabi kellesi ütkapdyr diýer. Öz elindäki girjek telefonu bar. Tabi şol näme öz-özünden peýda boldy diýsen güler. Elinde bir kalam ber şoň eline, şu kalam öz-özünden peýda boldy, öz-özünden ýasady diýsen güler, sen kellen ütkapdyr diýer. Emma şol insan çykyp näme diýer, şu alem jahan öz-özünden peýda boldy diýer.
Sen yok kanam şu alam jahan bardy. Şul ägirt ulluqan yıldızlar, güneş, ay, deryalar, dağlar bady. Etten sünkten bolan ejiz insan, aşgadan hapa götürüp gören ejiz insan, we ýaşamaklığına bir möhlet berilen, bir azajyk şu dünýäde ýaşamaklığına möhlet berilen ejiz insan, öz näme? Akmaklygy bilen näme ilkerde yaradyjyny keredi. Demek musulman doganlar avrat almak maksady bilen serettek daşda urakda kan avratlar var. Emma yok gözüňi daňyp men ýagtylygy görjek del, men hakikaty görjek gelip duran bolsaň onu inkar edýän şeýle inkar edýär. Emma yok hakikaty görmek isleýän bolsaň, hakikaty düşünmek isleýän bolsaň şu daşda urakda görýän her bir zatlarymyzda milyonlarca avrat bar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diye Tur surasının 35. 37. ayetlerinde Em huliku min gayri şeyin em humul halikun em halakus semavati vel ard bel la yuqinun diye Allah Teala olur yaradıcı bolmadan mı yaradıldılar diye. Bu görýän ulu ägir dağlarımız, denizlerimiz, lähen balıklar, ululu hayvanatlar, ululu kiçil ösümlükler, kuşlar, şu daşda urakda görýän ahli mahlukatymyz bu diňe biziň yer şarymyzda zatlar. Intaki yıldızlar var, ay var, gün var, başka planetalar var, 7 kat asman var. Allah Teala'nın kürsüsü var, arş var. Ol ägir yaradylan zatlaryň ýanyna bu biziň planetamyz ýaşap oturan yer şarymyz intek tozgojuk kiçike tozgojuk. Allah Teala diye olar yaradıcı bolmadan mı yaradyldylar? Ey insan näme diýäň sen? Peki nirden geldi bu zatlar? Yaradıcı bolmadan özünden geldimi? Ya da Allah Teala diye ya da olar özleri yaradıcı mı? Sen özüňi yaratdyň mı? Ya bu zatlar sen yarattın bu berden diýen sen. Ateistler yok yaradıcı yok adetleri sen yarattın bunu meger. Nereden geldi? Sen yok kalan bazı şu zatlar. Sen dünya gelmeken bazı Allah Teala yarattı. Ha, onlar yaradıcı bolmadan mı yaradıldılar diye Allah Teala. Ya da özleri yaradıcı mı? Ya da gökleri ve yeri onlar yarattı mı diye. Ey akmak, ey nadan insan. Özünden peyda boldu diye ol asmandaki günü sen yarattın mı? Sen yoktan var ettin bunu. Allah Teala insanlara fikirlensin deyip soraya. Bişek hemme zadi yaradan musulman da onlar Allah Teala. Allah Teala diye bella yuqinun emma yok olur inanmayalar diye. Yine de Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zariyat surasının 20. 21. ayetlerine diye ve fil ardı ayatul lil muqinin ve fi enfusikum efela tubsirun. Yeryüzünde ve özümüzde inanan insanlar üçün ayetler, ibretler bardır diye Allah Teala. Yeryüzünde ve özümüzde yani sizin bedeninizde inanan insanlar üçün ayetler, ibretler vardır diye. Hakkı görmek isleyenlere, hakkı düşünmek isleyenler için Müslüman doğanlar yeryüzünde kudret, ibret, nesihat kan. Misal için bizim bedenimizin kuruluşu, bedenimizin işleyişi, bir tokka et. Şu görýän eliniz, özüňize seredin aýlagyna geçin, aslında bir tokka et, sün, kan, şundan ibaret. Emma bir düzgüne göre işläp dur. Emma yine bir şeyle bir wagt gelýär, her kimin ajaly möhleti dolýar. Şu bedenden bir zat çıkıp gidýär. O beden hareketsiz galýar. Ol çıkýan adam musulmanda onu ruh diýilýär. Bilim bedeni düşündürýär. İşte şul organlar ba, şul agzalaryňyz ba, kan we sunk we et ba, şu zatlar düşündürýär bize bilim. Emma asıl bedeni ýöredýän, gurledýän, hereket etdirýän, güllürýän, gynanýan şu zatlary bize berýär, şu zatlar etdirýär bize ruhumuz musulman doğanlar. Beden o ruhumuz çıkanna cansız beden galýar. Indi şuň özünde düşünmek islesek musulman doğanlar ulu ibretler var.
Bilim ruhu düşünürüp bilen ok. Hawa kabul edýär insan ölenne wujuddan bir zatlar çykyp gidýär. Emma şol çykyp gidýän zat näme? Bilim onu düşünürüp bilen ok, musulman doganlar. Şol ruh çıkandan soňra şol ýene şol beden. Bolşun diýrel, bolşun hereket ettir, bolşun gurulak bolmaýar. Çünkü onu hereket ettirýän, onu ýöredýän, onu guruladýan şoň ruhy. Biziň içimizdäki ruh. O möhletimiz dolanyna, ajalymyz gelende şol ruh şu bedenden aýrylyp gidýär. Bu beden ýene bu dünýäde galýar, toprağa gömülýär. Topraktan geldik toprağa gaýdyp barýar, çüýrap toprağa garşyp gidýär. Emma ruhumyz galýar. Şuň özünde bir ibrat bar. Emma kalby kör bolanlar, gaflata düşenler, o ýagçylygy, hakikaty görmek we eşitmek islemeýänler, iman etmek nigmetinden mahrum bolanlar, betbagtlar, onu görüp hem düşünüp hem musulman doganlar bilmeýärler. Yani gözüňizde tur musulman doganlar senden menden kabul etmege däl, peýgamberler gelli geçti tarihte. Ençe peýgamberler gelli geçti. Hatta mucizeler görkezdiler. Emma iman etmekten mahrum bolan kişiler yine inanmady. Ol sana maňa dini düşünýän musulmana aňyrda dursun. Peýgamberler gelli geçti. Kudret görkezdi, mucize görkezdi Allah Taala'nın izni bilen. Emma inanmajak yine inanmady, imansyz gitdi. Demek musulman doganlar iman bu näme? Mahrum bolan kişi iman edip bilmeýär. Ol öz şoňa sürýän delilleri, bir zatlar bular näme musulman doganlar hemmesi bahana. Demek musulman doganlar Allah Taala iman etmegiň içine girýän meselen birincisi Allah Taala'nın barlygyna iman etmek. Ve Allah Taala'nın barlygyna, bir yaradyjyň barlygyna, şu alem jahanyň eýesiniň barlygyna şek şüphe ýok. Allah Taala iman etmegiň içine girýän ikinji mesele musulman doganlar Allah Taala'nın rububiyetine iman etmek. Allah Taala'nın rububiyetine iman etmek näme demek? Onu inşallah indiki dersimizde üstüne durup geçeriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin.